Yıkıllayıp el urduňyz arkama, ters düşünüp size hormat farpama. Gaty görmäň inni berýän bahama, ey meniň maýdajyk duşmanjyklarym. Gowy günüm ýanym alyp itdiýalay, kıyın önümde diýişlediňiz bitdiýalay. Men bidiröfem size uly bagyt diýalay. Güllüňiz maýdajyk duşmanjyklarym. Ýagşylygyma gaýtardyňyz ýamanlyk, ganyňy we bamy bir nejif gylyk. Inni hiç wat bolmaz öňkülük, ananyň maýdajyk duşmanjyklarym. Ýeň femden gep edip gepleriňiz üçin, her gün ýamanlykda ýatlanyňyz üçin, meni polat ýaly taplanyňyz üçin, sag boluň maýdajyk duşmanjyklarym.